yine kaçtan selam ediyoruz. Benjamin'den mehirli ozona geldik. Ve de kurumdişte yalap Benjamin'den khas kavut hamsolar. Size diyorum Emre Ağam. Selam Benjamin. Selam. Kolunu hoş yaptınız. Selamat efendim. Selam. Mesutcan odam. Selamat efendim. Beralcan sen nazırı. Tamam hoş yaptırdınız, hoş yaptırdınız. Sağ olun. Biz beygelsiyani Allah beygelssin. Şey diyeceğiniz sağ olun. Yaşınız yok olsun. Tabii şerik girelim. Git. Baştan beni öden git ya. Git. O dostlar yine qaytadan salam eken bar yanıdan Benjamin'den mehirli ozona kurumdişte giriyoruz. Benjamin'can salam alın oldu. Selam olsun Danielcan ve hem gözlep duran dostlarlara. İnşallah canı sağ olsun başınız dik olsun. Men Benjamin Ağaçabay 1991 yıl dünya geldim Gümmet şehrinden ve men Şmat University yani danışgahım tököttüm prokurorçuluq okuyan. Menin yönü Türkmenistançıları olarak yaplayın. Adam prokurorçuluq okuyan özüm şahir yani partili qoşqa yazan gitarçı ve aydımçı Olokon orkestrda işleyen men şu tada tədrikdən bəri hem şu ustadın yerine tutup ben desem olacak. Şulam onun prokurorçuluğunda tayarlanacak bilen yönün hem qoşqa yetişecek bolam hem aydım sadə yetişecek bolam hem okuw yetişecek bolam bir çıqyın bolýar. Ölen ämetmeli onun bir näme şu ýagdaýda näçe ýerlerde näçe gurumlarda mesela girýek näme öz başarýanymy ýa-da ilmide kökötjek bolýar. Özüňiz ýalak oglary, gowtanlary ýalak şeyle näme soraňyz bolsa Danielcan Hep sorulara cevap berýän men birden. Awa haýsy ýylda okuw ýerdin? Näme işi, näme bölümde okuydun? Aýtdyň olarda. Gitarasynda näme başladın, goşgasynda näme ýerden olarda aýtdyň. Men dogry okuwny deslap başlamda 7 ýaşdaýdy ýani biz bir Gümmet şäherinde bir ýaly göz görmeýän oglanlara öz has medresesi bolmagy, okuwsy bolmagyň biz 10 ýaşymyzda ştada medrese açyly, okuw açyly. Onam biz 10 ýaşymyzda mele okup gitdik. Onam soňra Gümmet şäherine 5 ýaşa Gümmetde okuydum. Onam 7-den täzade çek 10 mirede Tehranda okuydum paýtagtda. 2 ýyl soňunda da geldim ýene öz şäherime. Sağ adamlaryň arasynda okuyup diplomamy tökötdüm. Ondan sonra da University'de danışgahynda Babylşarda okuydum. İran şäherlerinden biri. Onam da Şmatda 3 ýyl boldy universiteden goçaranma. Töyleme. Aýdym sana näme ýyl bolup geldiň we on kynçylyklardan aýdyp berersiň näme ýyldy senin gözünde görmeýär. Ne öwrenmekde kynçylyk çekdiňmi, çekmediňmi? Men size aýtsam goşgynda aýdymda aýdym sady dogry ben özüm bir hewre putur meýretdim hewre şerbaşy diýersin. Ona mugallimleriň birdi sen nedi beýt diýdi hewre diýdi sen nedi sen diýdi hewre diýdi güýjüň kän diýdi ona sen nedi zatyň enerjiň kän diýdi şu enerjiň diýdi sen bir o suratda diýdi haýırlansaň beçar gaw diýdi. Okuwdan başga diýdi dil öwrenseň aýra dil öwrenseň diýdi ýa huner öwrenseňdir artist bolsaň da diýdi. Onam öde maňa tawşyran zady dutardy türkmeniň dutaryny öwren öz diýagymyz öz resmi-rusumyňyz diýdi. Ýöne men ýok diýdim dutardan diýdim käme söýüp duramak diýdim. Sonra gitary tanışlyk berdi men onuň gitary 18-19 ýaşdan bäri gurup gelýän Şmat 2029 ýaşymda oldum. Medenne bilen bir 9-10 ýyl bolupdy. Onam aýdym sadda kimne aýdym okuýmada kimnäme biz dogry bir çalaja aýdyp geçme. Aýdymda bir ustadyň ýanyna gidip bir okuýmany öwrenemek men kişilikden Kur'an okuýansam onam sesim gowy bolansa aýdyma gurup berdim soňra ýerinden gitar. Ýaşyňyz
Qoşqıda aytsam sana Danielcan, ay hem kişinin başından geçeyim, men de başımdan bir çalıcı yel qalq geçenmi qal yani. Bu da näme? Söýgü diýär-de söýgü. Şu söýgüň haçan geleni dağıtman galyan şo bilen bir şahir bolup. Elbette qoşulan bir yerini izlersenim. Nähili dünya garaýşyň nähili, dünya nähili bakýarsyň. Seň nazarynda dünya näme başlatmak isleýär? Dünya hewara süýjýär, ýöne birintek adamla Instagramda ya eýle beýle daşaryk çykamyzda diýär-de. Aýsy diýär, näzir ýaşaýanyz diýär. Dünya gowaýar, hewara süýjýär, gadyryny bilseň zat etseň, öz başarýan ugrundan gitseň, öz isleýän zadynyň ugruna gitseň, ansat ýaşamak gözüň görmäni bilenne hewara dünya gowaýar, biz göreş taýdan kim biz bag nähili, maşin nähili, ýene bir zat renglere bilemiz biz. Öyle dünyanın gowy ýer. Indi git gelme barada ýer sonra mesela sorajak bolsaňyz da näme? Biz şu bir deslap bir gitsek, eýýäm şonu kuýumyza salýak. İkinciye de gitmämiz adam da kämbir ýanymyza alyp durumda, özümiz gidip gelýär. Rahatçylykda ýaşap. Onçy gözüň görmeýänler sana durmuşa gaçyp päsel beren ýerleri barmy? Nähili olarda aýdaýdan? Päsel beren ýerleri bolýar. Yani bolmaýar diýsem bolmaýar, bolmaýar diýsem ýalançy bolýar özüne wara mesela aýtsam ýazgy barada. Şu an biz mesela şu idarejata da gitsek, idarejata Türkmenistan'a näme diýerler bilemem. Yani hökümete bardan şu işin bolsa elle belli ýazgy gerek bolanna ýazmany zat etmäne ýanyňa gerek bolýar, kömek gerek bolýar. Şunjyralerde gynçylyk bolýar ýa sen bir zadyň taf bilen bir sen gozgadypdyr ha. Şu höwere bir muhim zatçy. Gözü görmeýän adamyň zadyny soramany, özüne aýtmany hiç wagt ýymlatmaly. Biz özümiz zadymyzda, öz kuýumyzda nerede goýamalyk şonu ýadymyza salýak da. Doğru. Sonra ertäkün tafary ýalyp, onu şon gozgatman diýilýär. Ama mesela şunjyra bir kişik zatlarda käde injiýän adam, bir höwere gerekli adam tapyp bilen ya gitjek ýerine gidip bilen şunjyra ýerlerde bir gynçylyk bolýar käde. Ondan başgasy ýok. Elhamdülillah biz kompýuter bilen işleýär, telefon bilen işleýär. Bar zadyň ugrundan barýar. Öz hakymyzda alyp çykýar. Bir ören bolmasa biri ýanymyzda hiç gerek ýok. Doğru. O telefon bilen ya kompýuter işleýän o nähili bolýar, onu aýdaýsan. Telefon bilen kompýuter bilen işleýänimiz bir kompýuter bilen telefonyň ýüzünde näme size aýtsam, inni döreýän telefonla döreýän kompýuterle höwür güýçli bula ýüzünde bir program bar, bername diýip fars dilinde. Bername bar. Şola kepleýär, biz ses bilen işleýär. Kompýuteriň bar ýok ýerine biz ses bilen girýär, çykýar, etjek işimizi etjek. Birji ýerde biz kompýuter bilen bu işini başarmaýar, telefony başarmaýar. O da näme? Surat barda, ýani video. Şolary biz başarmaýar. Story meselem goýýarlar. Story men özüm goýup başarmaýan. Adminim ma gollaşýar, şol adminim bitirýär. Story'dan başga zady özüm goýan. Post goýjak bolsam Instagramda, komment goýjak bolsam, ýa biriniň efirine goşuljak bolsam, live'ine goşuljak bolsam, ýa kompýuter barada size aýtsam, internetden bir zat aljak bolsam, ýa ýazjak bolsam, men şuma goşulamy, galam bilen ýazyp bilemem. Emma kompýuteriň içine ýazýan, özü okuýp berýär soňra maňa. Yeter o, mesela etmine can sağ olun, başlık bolun. Şeyde gollayan adamlar da bolup dururasın. Hava beni ýanycan goşgulan dinlemek istəyär we söyle. Men goşgulam ýöne, men goşgulam mende fars dilinde de men näme okuýan? Onda fars dilinde odur. Aýdym saat hakda diýdim de, aýdym saatynda ustalyk mukamyna ýeten bolsanda, bir görejen saatyň bar bolsa, olarda aýdan türkmen elbette türkmen dilini. Türkmen diline bak men düýünçiň özünde şu dostumuz goşguy beripdi, şoňa men
Akşam yatmancak şoňa bir aýdym düzeltdim. Ýöne matnäme täze bolansam küýümde ýok, näzir okuýan bolar. Ýöne bir başga fırsatda bir İnşallah. böyle ödip badra almasaňyz. İnşallah nezip bolsa. Şeýle, ýöne başga pälwanyň aýdymlaryndan ýa Akış Saparov ýa Eldarın şolaryň da aýdymlaryny okuý diýsen näme gözüsini. Eweselendiň diýär. Men gitaramy alýan. Gitarany. Hawa men eger pursat bolsa, ruhsat berseňiz, men Eldar Ahmedowdan git ýüregimden söýgü barada bir aýdym aýtdy. Men özüm näme ýanky öňde bir öwrekde aýtşym ýaly söýgü bilen şahyr bolansam, men söýgü barada aýdymy söýýän özüm. İnşallah siziň de göwnüňize ýarar. Gideýli okuýaly. Söýgü git ýüregimden, halas et bu gaýgyňdan, söndür meni öçmez oduňdan, bollum deli diwana men. Söýgü git ýüregimden, halas et bu gaýgyňdan, söndür meni öçmez oduňdan, bollum deli diwana men. Gece ay meniň sırdaşım, hiç kalmadı ya akıluşum. Sen etmedin akyan yaşım, bollum deli diwana men. Kandırmadın didarından, dindar meni ya adarından, gül vermedin güldarından, bollum deli diwana men. Ya alsana canım menin, hiç bolmadın yarım menin. Niredesin dildarın bilen, bollum deli diwana men. Kandırmadın didarından, dindar meni ya adarından, gül vermedin güldarından, bollum deli diwana men. Ah söýgü git ýüregimden, halas et bu gaýgyňdan, söndür meni öçmez oduňdan, bollum deli diwana men. Bollum deli diwana men. Bernama bu bölümünde bir tecelli yani aýdym okuyjak. Aýdym çykyna bilemizak bagşlygyn artistin özi bir mogu görse, biz adım bilemizak ödürleyen inşallah göwnüňize ýarasyn. Yadlayan ölüm, gece güllerim, yolduk mekanım, gece yerleri. Yadlayan ölüm, gece güllerim, yolduk mekanım, gece yerleri. Başta güvedey, bile bolayını, aradığım olmasa kimden görayım. Başta güvedey, bile bolayını, aradığım olmasa kimden görayım. Tecellilere şirin gülleri, mehrdin oldu kara gölleri. Edeylilere şirin gülleri, mehrdin oldu kara gölleri. Teliyim cırısır, hiç kömek olmalı, sevgililerim yadıma salın. Teliyim cırısır, hiç kömek olmalı,
bernamen bölümünde Zıvaydan açarım dinledip Mahtumguli Paragiden Türkmen ulaqon şahirlarının bir öğreniniz bilişiniz yani. Şondan okuyacak ve Deslap mani aydımsadı düzelden men bilişimden Akış Saparov'dan okuyacak inşallah insinize çekken yüreğimize yarasın. Zıvaydan açarım dinle kalbimde armanım kalli güllerimden aktırdım ben emine bakarım kalli güllerimden aktırdım kalli emine bakarım kalli Bülbülüm çekmişim bari Zavullu yaşım badari Vuruldu icran kancari Ağlap günahım kaldı Vuruldu icran kancari Ağlap günahım Gülme unne derim artık Yürümedim canı yurttuk Zahmet çekip ağlap dartip Güllüğünde sanım kaldı Zahmet çekip ağlap dartip Güllüğünde sanım kaldı Bakın gülü garaydım Dinlemezler garim sözüm Zubaydam yaşadım gözüm Karısız dükkanım kaldı Zubaydam yaşadım gözüm Karısız dükkanım kaldı Vuruldu icran kancari Ağlat minli yarım kaldı Ağlat minli hanım kaldı Ağlat minli hanım kaldı Bir de Daniel Osman farkı verdim. Inni Daniel Mağna'ya cevap verdim. Müsaaden okuyup bilyen. Saat 5'ten 7'ye geçenle 7 minut. Sargıdım barktır. Daniel canını açım görür öyle bilyen. Başka ne emetsem?
Ya qoşqulumdan yazsam bir tane. Bunu bağlayalım. Microsoft Office açıydı. Yali Gel geçip dur damar dam hem yakin ölüm Sonki bölümünü alayım. Yaş bir yelek, yıl yalı geçip dur. Damardan hem yakin ölüm insanının kaçıp dur. Bir ovadan güzel gıydır bu dünyanın misali. Bay garevi erkin koymaz, onun tutmak hayali. O Benjamin Aydos'un nesam doğanın mı erkek doğan değil doğan aytaysan? Men bir doğanım mı önden kişik 21-22 yaşında mı hadiyen? Onun bir önden yine bir kişik bir ayalığın var, gıyılığın var. O da 27 yaşında durmuşa çıkılı. Yani erkek doğanım henim durmuşa çıkana, soyadına. Men öndeki henim ölünüme. Ondan ne başka işimden larından soracak olan. Durmuş ondan olar daysan. Omuş kimden henime atamlığın arkası böyle. Yer yurdumuz var, dedim çayxançılık etdi. Yaşa bak. Sağ olun. Şu an söyleneydi ne yönüm. İnni görürs bakaylı Allah'tan ne nasip ettire şu prokurorçuluğu. Yalanın içinden hava vurunvayan görürsün ne şuil olmadan iki geçer. Onun kaptanlığına hükümet tarafından aylık beriliyatdi, neçe vaqt beri kim kesildi, şun şaraitler var gerek. Onu şu yok, onu bizde, onun henim berilene. Yani hükümet taraftan köplenç bir yalı görmeyenlere aylık beriliye. Yine de aytsam, Ulukan orkestrda işleyen, ondan ne geliyor ama konsertlemede kim buldum korona olansam, yok, inşallah şu korona soğulsa, bakmıram. Onun konsertlemede yine başlansa, onun şondan geliyor, onun şovumuz şondan aylaniyor. Men yönü kıskacık bir orkestrda eğer ruhsat verseniz, men tanıtacak şonu. Orkestrimiz İran'ın bar yerinden, bar vilayetinden artist barsa bir yalık, birinin göz görmeye ya birinin ayağı yürümeye ya zihin saydan sendromu Down neyliye şonjura 30 oğlu artist ve şula öz başarıyalıklarını ve
iş öğretmek için birbirinin yanına uyuşup bir orkestr düzeldiği, onunla bula ağlıbirlik barada dünyanın bar yerine ağlıbirlik barada, onuşuk barada aydın okuyacaklar ve sizin näme diýip Türkmençe himayet näme Gollamanı. Sizin gollamanızı mätäş bil isleýek. Şular tanıtmaly. İnşallah indi İran öz içinden daşary ýolda gitmek niyetimiz var, maksadımız var. İnşallah hasıl bolsun sizin arkalaşmaňyz bilen. Beter öýrendik. Ýeşil dowamly bolsun, galamany ýeti bolsun, sağlygyň. Mudam köp bolsun. Sağ olun. Arzuwlaryňdan aýdyp Benjaminjan, arzuwun dünýä boýunça arzuwun bar bolsa, bolan bolsa. Näme arzuw kän arzuwlarymyz bar ýöne uly arzuwlarymyň biri şumy hadýan men özüm kän zatlara konuşdum. Mesela aýdym saz bolsa, goşgy barada ýa okuw taýdan ýa medeniýet taýdan kän zatlara kellem agyrtdym. Näme özümi we men ýalyk ýagdaýda gezip görenleri ilme inandırmak üçin. Şulary işe salmak üçin, şulary inanmaly, iş berdiler, adetler biz kän zatlar başarýak diýip ilme köketjek bolup kän zatlary kellem agyrtdym. O da şu sebäbi näme? Men uly arzum şuki men ýalyk ýagdaýda gezip görenler işe salmansyn, başga adamlar ýalyk rahat ýaşap bilsinler, işe baryp bilsinler. Ama kän zatlar biz başarýak ýöne näme aýtmak gerek, diýmek gerek, ýalyklar şulary ýetirmeli, onuň bilen diýen millete eşitdirmeliler şulary. Awa ne gözüm görüp bilmedigi bir päs gelýär, adamyň ruhy we şany görüp bilmeli. Hökmenliň biridir. Oň ýaşlara, ýigitlere we dostlara berjek tekliğim bar bolsa, gurrundy aýtjak sözüm bar bolsa, höwes bilen dinleýär. Inni kemçilik bolmak, inni kemçilik nolu Türkmenistan'a ma'luliyeti, fikreten kemçilik diýerler hadýan. Doğru. Kemçilik bolmak ýaşaýyşyň soňunda şu ýagdaýda da gowy ýaşap bolýar, isleseň. İnsan näme her zatda, her ýylda bolsa oňuşup bilýär, ýöne islemek gerek. Indi birinçekle ay iş yok, falan yok, ýene bir zat yok. Ay biz başarmayak, ya birinçek biz ýalykla, ay bile gözümüzü görmeýär. Ya biz meselem ene matamyz garyp, ýene bir zat diýip öýde oturýarlar, öwe düşüp bilmeýärler, şula yok. Bular hemmesi öz ýaltylygymyz sebäp. Ýokam adam indi kynçylykda da ýaşaýan bolsa ösüp bilýär we öz isleýän zadanyňda sizi tavşalayan ki isleýän zadyň gözel ýoluňda ýortsaň. Sağ olun dostlar, bizden hemra bolmagy üçin bilen saýypdan tökmen subscribe edin. Täze videolara garaşyň. Hoş dostlar bilen hoşlaşmak diýen bolsam. İnşallah janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Sizin ösmek arzumyzdyr. Bolýar dostlar, Allah ýarňyz.